Mehribanlar, men meňze salam açyrsynız sagaman. Anha bugün nesip bolsa toýlarymdan soň syýamka. Haýsaýdym müň syýamkasydygyny aýsam, siz hemen beýlenersiniz. Hemen direktmi dollardan şu videoyu paylaşanım mer amala haçan şu aýdymyň dolarysy çykýar diýip halkaýdym paylaşdym. Şonu nesip bolsa şol aýdymyň bölejigini paylaşanym dedi. Ol aýdymga ýam dolarysy bady elimizde. Ýöne näçe bölejigini paylaşdyk. Halkymyz siz dinleýijilerim näýle kabul etjeňizi görüp dogrusyny çykarmagy meýilleşdirdik. Siz hem diýsen gowwardyňyz, halaňyza begenýäs, kiçijik adamyza ulay baha berýäniňiz üçin sag bolun. Bulaýdym klipsiz goýup bilmedik. Sebäbi mundan öňdäki şu gün akşam baraýym aýdymam gatty gowwardyňyz we şol klipsiz çykanyna köp dinleýijilerim gynandy. Siz gynanyp bilemok. Bulaýdym hökmen klipli çykar. Ýakyn onlarda. Dostlar, şu gün gatty ütdeşik toý bollaýym. Bir toýdan biri. Her toý bir öz olsa başgaça geçýär. Şu gün nägdimen? Şu gün var hap şey ütdeşik bollaýym. Refuljan bilen reklam şekerli okuny ýetip. Awal brat. İnşallah toyda görüşürüz. Bu istoriyalar paylaşalım. Nefik olsun. Canınız sağ olsun. Toy olsun. Elmi dama toy olsun. Ana, bugünkü akşamımız soğulup var ya, iyiler ütkeşik adettik dedi yalancı, yani iyiler kemem etmedik. Nefik olsa ertir, 1000 adamlık yine bir ulu çaramız var. Şunu addışı birden ona bağlı olsa, hani bir alsak bağlı değil. Öz içimdeki bağlı. Ben öz 23. yaralımı en ulu soğudım şu yıl. Rabotayım Şamilik Pavilyon, Ahmetli Sel, Tapavuklu Sel. Senin işin bir başka eken. Ya şu production Şamilik toy kıymetleri bilece toydu. Yani kapıdan girene gelineceğinin biri seyredip kokuşunu çıkaracağını bilen o giyeceğini bilen o ulu holu şu düşüğü şu cağı düşüğü ne edip şu yağsız kovada palçıklı kokuşları bakmadın gelecek. Şimdi palatamızın boyunu korkutmak için katı taşlara kayıtma öyle de. Şu bärtine hyzmat bolýan yer bar. Şoň özüm bir aýratyn toý alýar. Şolara döredilen şert edil mihmanlar näme şert döredilemdi şonu ýaly. Bir söz barda, eger işgärlerini gowurýan bolsa, onu müşterilerini ikisi gowurýandyr diýilýär. Mähirli hyzmat içinden başlamaly, içinden, öz içinden. Ene sahna, ene de sahna arkasy, bärem edil şu ýerde hyzmat ýaly owadanlar. Ene. Hemme de seyret, yürüyen yerlere seyret. Sahnan arkasım, sahnan içim, hemmesem nesip bolsun. Näme üçin sen bilen artık habarlaş bilmeyen sebebi. Gördün mü? Toy başaga yetişip bolana. Azat derler. Kofiyeden tanıyarlar. Yo, ratygyň eken o. Kofiýanyň arkasynda şu kofiýany diýençe, şunça adappa ondan köp bolmagy mümkin. Siz soğukta ıhlatımız murat tapıp neziveden komatlı temperaturani 99% kazanandır. İçinde bir otursan şu ıssam değil, soğuğum değil. Bir mülayim kovala. Yani ağam paltoğun sürüp de irdenin akşam açılayım toy soğulan adam giyecektir. Dangat yança şu ayda onun ona bir bedekçinin yanına bir qadanın yanına bir bakşın yanına özün şeyt ılgap görsün diye de. Ağam sen tanalayan oğlan bir gelip çık 15-20 minut görüp çık. Toy ede tanamaşıp yörever da ne şonu ýaly zat. Yok. Ol toy ýeti şular ýaly toy tutmak üçin, şular ýaly hyzmaty goýmak üçin kän men 2 semýal ılgandyr. Şoň üçin menem o azabyny ýerine salmak üçin menden köp ılgar. Esasda Şamilik Pavilyon toy ýetiniň bir özüni
ine men näme üçin iş yaptyryn diýilen, ine men näme üçin şu hyzmat saýlapdyryn diýilenni buýsany aýtmagyny ana şoň üçin ýaýan. Şu wagt meniň ýagdaýym Edil Mbappé Real Madrid'e geçiş ýaly. Şamelek men üçin Real Madrid ýagşam Mbappé'ni gözüne getirin. Bir täzelik, täze iş, täze başlangyç. Şoň üçin başda Mbappé'nin bir 4-5 oýuny, belki 10 oýuny istenişler gidenler yönü şu wagt görkeden rezultaty istenişden artykdyr. Nesip bolsa bilim her toýdan oğly bar güýjümi goýarys. Yönü 4-5 aýdan Allah ýol berse ýaşy oşun üçin şyrat üstüne durmagam gerek bolmaz. Edil sagat ýaly görkeder. Sagat wagt görkeder. Wagtym nämenin nämedigini. Nesip bolsa şu sözden soň oradan soň toýlamyzda has başgaça rezultat görkeder. Şu adam bu erbet diýdigim däl. Ýöne biz kämillige tarap. Assalamu alaikum merhaba tomoshaçylar. Ine nesip bolsa ýakyna açyljak Emral Production'ymyzda halka hödürlenjek ýene bir täze gepleşigimiz 3 bol wagtly gepleşik ýakyn onlarda size ýetirip Kerim haly bilen hemişe şu gepleşigimiz alyp barar, gepleşik alyp barçylar Kerim haly bilen bir adam anurip bolar ýöne şu ýerde gepleşigimizde görmek isleýän, has görürsüňiz elýän mihmanyň adyny kommentarda belläp bilen gepleşigiň ilkinji taýyna nesip bolsa sizin köp adyny agdan iýleşmeli, watandaşmely gepleşmeli çağıryr. Oşo näme kimler belli? 3 bolum, 3-nji adamym sizin islegleriniz awady. Janyna sag bolun. İşlerinize uluslukluklar ýaly. 3 bol. Ýakynlar. Yigerim için fevral oynayanda olatlı. Dilşat qımmada bu bunya soğuk. Han çorap näme? Yo, neyse. Aýlymdan näçe bunu? Bu tawajan taýrak kadın. Döwlet tarapy aýlykda da doýdursun da gaýrat edersin da. Nesip etsin. Öýde oýnaýarlar, öýde. Salam mehriban adamlar. Ine halipamyz tanadyňyzmy? Türkmenistanyň halk artisti Aman Sapar Durdiýew, Aman Kaka bilen tanalýan. Aman Kaka janyňyz sag bolsun Allah'ım. Görjeňiz gowy bolsun. Mydam şu biziň bilen işleşmek saňa nesip etsin Allah'ım. Ken sahnalarda gowy keşipler bilen ýene tomoşaçylarymyzyň söýgüsini gadanmak saňa arzu edýän. Sizi köp kişi gowy ýa sizi söýýän Aman Kaka. Siziň hem ýaşy arzularyňyz işledi. Neme de bilen araňyza görünsek bu indi bizden gat urla tanaýtdan bir amakka da badydyň boldy. Mugam. Barymyň oňdan dowamyny howa ýa ýok diýmeler. Sen taýynna Lokman gurlamelmi? Lokman jogap bermeli. Diýmek bolanokmy? Çalyjy kanagatlanar bolýa. Taýynnamy? Bolýa. Wagt gitdi. Ýa wagt giden okdy nitdi. Okay. Wagt gidenler. Yes. Dowam edýär. Nämeden gorkýan? Möýden. Ýylanyň gorkaňak. Gorkamak öwrenişdim sebäbi 12'ler ýaşap görün. Ýylanla öýdäki. Näetdiň? Şuýlam soň ýyly. Men alma üçün mele ýaly güýç gerek. Karşyňyz ýaly ýatyrýan size dinç gerek. Düşünmeseňiz onu dinläň ünsülen.